umru ziyaretimizde Kâbe'nin daşında tuğab edip hem de 2 rekat namaz kılmazdan soň Kâbe garap, zikirler okap, dilekler edip zemzem suwuny içip başladyk. Şonda piyalaç meniň zemzem suwu bilen baglanşykly okanlarym gözümde canlandy. İbrahim Peygamberin aleyhisselam susuz hem iyimsiz çöllükte oğullar İsmail'i emdirip oturan ayal Hacer'i Mekke'deki mukaddes beytin Kâbe sonra şu yerde vuruldu. Düğününe koyup baryani hol Kâbe'nin duran yerine ödegime geldi. Sonra böyle tarafa karamda teşnelikten ecir çekken çağatının ağzına çıdamadık. Hacer'ın As-Safa hem de Al-Marwa tepelerinin dağlarının arasına ilewrep yürüşü ödegimde canlandy. Birdenem onun eger senne bir ýagşylyk bar bolsa maňa kömek et diýen sesi ulagymda ýaglandy. Bağışıklı perişte sıfatlynyň aýdyşlaryna görä Cebrail perişte Hacer'ın ýanyna gelip aýagy bilen depelän ýerine suw çykarşyna hayran galyp seredýärdim. Hacer'ın inni başga zat barada elewreýänligini aňşyrdym. Ol oglunyň teşneligini gandyrjak bolýardy. Şol bir wagtda da suwy isrip etmez ýaly onuň taşyna kum ýüşürip raýş galdyrýardy. Birdenem ýoldaşlarymyň hani saýet mäne gideliň diýen sesleri meni tüýji düşden oýran ýaly boldy. Biz umranyň inniki pardyny ýerine ýetirmäne Hacer'ın As-Safa hem de Al-Marwa depelerinin dağların arasına geçen yolunu geçmäne uğradık. Şüphasın meni eyledi bimar, nenin sözlerime bereyin timar, zikir dua aşar, bar bolsa divar, kudrotundan pay verdin mi zemzeme? İbrahim Peygamber Hacer İsmail öňde görýän Allah'ım gözüm kırpmayın, ya yaradan bergil medet korkmayın, öz yerinden çay verdin mi zemzeme? İbrahim'i yollap alıp sabara, Hacer'i koyup sen hupa hatara, Cebrail gelenler çeşme açara, emrettin mi sayetmeni zemzemi? İsmail suwdayıp diýin many ağlady, Hacer Safa, sonra Marwa ılgady, dilek edip sana bakıp yığlady. Onu gollap, ra ettin mi zemzemi? İsmail'i teşnelikten gandırdıp akyan suwa böget raýyş galdyrdyp şeýdip suwy hanasyna sallyrdyp adyň zama taý diýdinmi zemzeme? Edizler düştel, huşumda gördüm, yaymak üçün yazdım,
Yağşığı yordum, kalva salıp serdi. Ayladım gördüm, vasfı sene baysen. Didim zemzeme. 6. dekabr 2025 yıl Mekke, 3. fevral 2026 yıl Aşgabat, Türkmenistan.